Geçen videomuzda düşündüren temamda değişli misallar bilen başlayalım. Yarım burç ya da goşa burç düzgünlerinden peydalanyp şu misalları çözelim. Indi ilki bilen sereden wagtym şu ýerde sinus 20, kosinus 40 iki hisse bolup gitýär burçlar. Onda biram köpeltmek we aralarında haýsy düzgünü peydalanyp bilen şu ýerden seretýän bolyn. Haýsy düzgünümde köpeltmek we sinus 2x'li formulada köpeltmek we onu şu ýerdäki kem bolan bölegi, meselem sinus 20 ba, mende kosinus 20 bilen 2 bolan bolsady, men şonu sinus 40 diýip ýazyp bilerdim. Ondan soň sinus 40 kosinus 40 maňa ýene-de sinus 80 berýän üçin belli bir derejede ýygydarlykda çözüp bilýärdim misalymy. Onda ilk bilen şu ýerde ýetmeýän zadymy men ýanyna ýazmakçy. Onu başlaýaly şu ýerden deňdir. Ýetmeýän zadym näme? 2 köpeltmek kosinus 20. Şunu köpeltmek diýip ýazan wagtym hiç zat ütgemezlik üçin şol sanda bölmek diýem ýazýan. Onda men gön aşagyndan 2 kosinus 20 diýip ýazmakçy. Galan zatlaryň bolşy ýaly ýazýan. Sinus 20 köpeltmek kosinus 40 köpeltmek kosinus 80 deňdir. Inni ýokarky bölege seretýän şu bölegim şu ýerdäki formulama görä sinus 2x. Ona şunun iki hissesi, yani şu içindekiler x bolanda daşy sinus 2x boljak üçin ona men şu bölegi näme diýip bilen? Sinus 40 diýip bilen. Onu yerine ýazanymda sinus 40 köpeltmek kosinus 40 köpeltmek kosinus 80 gatnaşan näme bady öňden 2 kosinus 20 bady. Indi seretýän bolyn sinus 40 kosinus 40 näme ýetenok şunun sinus 80 diýip ýazmak üçin näme ýetenok? Şu ýerde 2 ýetenok. Onda men köpeltmek 2 diýen şu wurtdy bärigem ýazýan deňligimi ütgemezlik üçin. Indi şu bölegi näme diýip bilýän men? Sinus 80 diýip bilýän. Onu deňdir. Täzeden ýazsam sinus 80 köpeltmek kosinus 80 gatnaşan 4 kosinus 20. Indi şu ýerde-de ýene näme ýetenok? Eger men şu ýerik 2 goýsam, şunu men näme diýip ýazyp bilýän? Sinus 60 diýip, sinus 160 diýip ýazyp bilýän. Ona şu ýerik 2 goýan üçin bärigem 2 goýan. Deňdir. Ona şu bölek, şu ýokarky bölek sinus 160 gatnaşan 8 kosinus 20. Indi sinus 160'y başgaça men näme diýip ýazyp bilerim? Onu indiki temalarymyzda geçmekçi. Sinus şeýle ýazyp bilýäs. Sinus 180 aýyrmak 160 gatnaşan 8 kosinus 20. Indi şu bölek sinus 60'a deň. Men muny onda gön şeýle de diýip bilýän. Sinus 20 dem diýip bilýän şoňa. Sinus 20. Sen aýran ýagdaýymda 20 bolýar demek. Sinus 20'ň bahasy bilen sinus 160'ň bahasy bir-birine deň demek. Muny indiki sap temalarymyzda geçer. 8 kosinus 20. Demek 1 gatnaşan 8 şu bölegim men tangensdi. Ona tangens 20. Indiki misalda kosinus 11 deňdir t bolsa diýe sinus 68'i t görnüşinde ýazyň. Indi bärde sinus 68 diýen zadym aslında men ýene başga bir düzgünden peýdalanmaly bolýan. Şeýle sinus 68'i 90 bilen ulanyp ýazanymda sinus 90 aýyrmak 22 diýsem. Näme bolýar şu ýerde 90-dan 22-ni aýyran ýagdaýymda 68 bolýar. Indi bu ýerde düzgünüm şeýle ütgeýär. Sinus bolanda 90 ulanan üçin kosinus bolýar. Onu ýene-de ýankyýalyk indiki temalarda düşündürün. Häzirlikçe şu kosinus 22'e deň bolup dur. Indi kosinus 22'e deňdigini bilenimden soň kosinus 11, kosinus 22 bir-birine meňdeş, bir-birine beýlekiniň kestesi. Onu şu ýerden kosinus 2x'i haýsy formula ba mende ulanyp biljek formulam. Kosinus 2x'imi
cos 22 dip alsam, berdeki cos kvadrady men bilýän. Sebäbi bu cos 11 dip alanymda t bolýar. Diň onda t'ni ulanyp biljek formulam şu formula. Onu diýäs cosinus 22 deňdir 2 köpeltmek cos kvadrat. Cos kvadradym cos 11'in kvadrady, ýagny t kvadrat ayırmak 1. Diýmek, şu ýerdäki sin 68'iň bahasy şoň bilen deň bolan üçin jogabymyz 2t kvadrat ayırmak 1 bolýan eken. Indi jemden köpeltmege geçen formulalar var. Jemi men şu ýerde gönü sinus 75'iň bahasyny bilemok. Sebäbi belli burçlary degişildel. Men bilen burçlarym esaslary 0, 30, 45, 60 ýaly burçlar. Onda men näme dip bilen? Onu şu formulany ulanıp bilen. Haçan da sin goşmak sin bolanda şu ýerdäki formulany ulanıp bilen. Onu gön ýerine goýsam 2 köpeltmek sinus ýokarda 75 goşmak 15 62 ýaýyň içinde köpeltmek kosinus bu gezek tapawudyny tapmaly bolýas. 75 ayırmak 15 62 deňdir. Indi 2 köpeltmek sinus 75 bilen 15 goşan ýagdaýymyzda 90 2'ye bölsek 45. Köpeltmek kosinus 75'ten 15 ayırsak 60, 60'y 2'ye bölsek 30. Demek kosinus 30. Indi bularyň bahalarynyň näçe deňligini men öňki düzgünlemden bilmeli bolýan. 45 93 burçlugyndan sinus 45'imiz sinusun garşy 1'di. Hipotenuzamyz kök 2'di. Köpeltmek kosinusta kosinusun goňşusy kök 3'di. Hipotenuzamyz 2'di. Kök 3 katnaşan 2 deňdir. Onu ikiler gysgalan ýagdaýynda jogabymyz köküň aşagynda 3 katnaşan 2. Indiki misalyma seredeli. Indiki misalymda sinus 3x, sinus 4x indi baştan başlap goşak bolsam, şu ýerde goşamda 7x, 7x'im 2'ye bölsem 3,5 bölek san çykýan üçin men başgarak bir usul synanyşmaly bolýan. Onu 3x goşmak 5x dip ilki şu ikisini goşan ýagdaýymda 8x bolýar, 2'ye bölünýär. Tapawdym, jemem 2'ye bölünýän üçin men ilki bular goşmakçy. Onu ýygyderlikde kynçylyk ýöne çykmazlyk üçin men näme etdiň ilki sinus 5x goşmak sinus 3x goşmak sinus 4x dip ýygyderligini azajyk ütgüdip ýazýan. Aşaky bölekde de kosinus 5x goşmak kosinus 3x goşmak kosinus 4x diýen. Deňdir. Indi şu iki bölegi goşanymda gönü birinji formulam ulanyp edip bilen. Onu formulan ulanan ýagdaýynda 2 köpeltmek sinus 2 burçu goşup, yani 5x goşmak 3x 8x bolýar. 2'ye bölen ýagdaýymda 4x köpeltmek. İkincisinde kosinus diýip ikisiniň tapawudyny 5x'ten 3x ayırsak 2x, 2'ye bölsem 1x. Goşmak sinus 4x gelýär. Aşaky bölekde kosinuslar ýene şu ýerdäki formulan ulanýan 2 köpeltmek kosinus ikisini goşup 2 burçu goşamda 8x bölsem 4x bolýar. Köpeltmek kosinus aýyran ýagdaýymda 2x bölsem x bolýar. Goşmak kosinus 4x deňdir. Indi bärde edip biljek zadym. Meňdeş bolanlary ýaýyň daşyna alan ýagdaýymda şu ýerde näme kosinus x aşakda kosinus x var. Ýokarda ýa-da şu ýerden sinus 4x bölegi ýaýyň daşyna alsam 2 cos x goşmak 1 ýaýyň içinde galýar. Aşakdanım kosinus 4x'i ýaýyň daşyna alan ýagdaýymda 2 kosinus x goşmak 1 ýaýyň içinde galýar. Indi şu x'ni men gysgaldyp bilen, onda şu ýerden jogabym gönü tangens 4x çykýar dip bilen. Indiki misalymda köpeltmekden jeme geçilende nähilek formula ulanmaly bolýan. Şu ýerde sinus x, sinus, kosinus her üçin aýratyn formulalar berilen. Indi misalyma seretsem kosinus var. Onda haýsyny ulanmaly bolýan men şu ýerdäki
kosinusly formula ulanmaly bolýan. Deňdir, göni ýerine goýan ýagdaýymda 1/2 ýaýyň içinde kosinus x goşmak y, ýani 105 bilen 15 goşmaly bolýan. 105 goşmak 15. Goşmak kosinus x aýyrmak y. Onu 105 aýyrmak 15. Ýa-ýap indi hasaplaýas. 1/2 kosinus x-ni goşan ýagdaýymda kosinus 120. Goşmak kosinus aýran ýagdaýymda 90. Ýa-ýap ýaz. Ine kosinus 90-yň men ne olduğunu bilýän. Kosinus 120'miz başgaça näme minus ikinci çärekde ýerleşen üçin jogabymyz minus bolmaly. Kosinus 60'a deň. Ana deňdir 2'den 1 köpeltmek minusu şu ýere goýan ýagdaýymda kosinus 60 diýenim 60'yň goňşusynda 1 wady gatnaşan gipiten uzamyz 2'di. Ondan diýmek jogabymyz -1/4.